Esselamu aleyküm, mehriban ilişkiler. Size dünyadaki ähli gowluklar arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz, mehriban hem gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaja alman arzulap, gel bagşyň biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň nowata aktany başlaýas. Gel bagşyň biz bugün aýdym-aýdaly, aýdym bilen aýlanaly dünýä biz. Biri dinläp biraz dynjyny alsynlar, öňküsünden gözel bolsun dünýämiz. Emekran ilişkiler, hormatly prezidentimiziň tagalaty bilen gün saýyn gülläp ösýän diýarymyzda şu medeniýete, sunmaty, döredijilige bir täze zekinleriň ýüze çykmagyna şeýle bir aýratyn uly üns berilýär. Bizim mene gepleşigimiziň şu ýerde kysanda bir näçe bir yaş tanymal zekinli aýdymçylarymyzy şu gel wagtyn biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimizde mehmançylyga çağırdyk. Mine bular bilen sizi tanıştyraýyn. Edilmeýän gapdarynda şu klawiş stat guralaryny Türkmen Milli Konservatoriýasynyň talebi Döwran Öwezglejew. Şeýledine oňa arasynda Margol aýatyndan gelen bir yaş zekinli bagşymyz, zekinli aýdymçymyz Bagtyar Roziýew. Şeýledine sadandamyz deputat roluny Gurbanmurat Gurbanow. Şeýledine Göktepe tarafından gelen aýdymçymyz Kakajan Şyhberdiýew. Şeýledine ökde ussat sadandamyz akordeon sadronyna Bäşim Girdiýew. Hormatly mehmanlar, hormatly aýdymçylar, tadandalar, sizi gepleşigimiziň şu gede kysanda hoş gördük. Nämämiziň bilişimiz ýaly hormatly prezidentimiz täze zekinligiň ýüze çykmak üçin ähli tagallar edýär, söhbetleşigimiň başyny şular dogrusundan başlaýar. Bagtyar sizden başlaýar mümkin bolar. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen şeýle halipa şägertlik ýoluny görkezmeklikde, halipalykda, şägertlikde kän zatlar alada edilýär. Biz ýaşlar we sunma işgälleri bagşladandylar üçin alada ne diýen hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, görjegi bolsun, alyp barýan işlerinde uly üstünlükler arzu edýän. Tamam Bagtyar, sizin aýdymlaryňyz şu toy bayramlarda, tele ýaýlymlarda, radio ýaýlymlaryna illeşlenmedi dinleýär. Ben gepleşigimizde bir näçe gowy täze aýdymlar getirensiňiz elbetde. İlk Bagtyar sen aýtmaňda illeşlenmede bir aýdym eşdireli onuň her söhbetleşigimizde Döwran bilen dowam eder şeýlede, soň Kakajan bilen dowam eder şeýdip, sizin aýtmaňyzda umuman illeşlenmede bir näçe aýdym eşdirer. Taýdaýmy aýtyp bererdin? Başlygyny men şu ýerde salsaryk ýolundan täze ýa-ni dutar sadrolunun klawiş sadroluna geçirip Bäşim Girdiýew halipa ussat sadandamyz bilen işledik. Leyli gelin diýen aýdym aýtyp beräýin men. Leyli gelin diýen. Bolýa başlygyna. Aşılarım o meyli gelin O arısı bolsam balının bilbili olsam gülünün sebep bilen şol gelinine düşüdürüm o yol gelin
gelirdir ey o ödü gelin. Periler bilen oturun ardını yaraya getirin, ağlayalı vat götürün, cahannın o vatlı gelin. Ya gelin, Leyli Leyli canım, Leyli Leyli hanım, Leyli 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 gel Leyli. Köp sağ ol. Bagtyar aytyp beren aýdym üçin de ordanam bir umuman ähli ýollarda bagçylyk otun ähli ýolunda da aýdylýar. Faryklar ýolunda has bir ürje etip aýdylýan aýdym da şo Leyligen. Bir ilk halipalarymyzdan bize miras alan aýdym şu wagt has bir täze öwüşüň berip ýa-ni bir hiç asl nusxasyny ýoýman aýdyp berdiň da şöyle aýdymlaryň näme sany köp bolup näden tek ileşlemede ýene sen aýtmaňda bir näçe aýdymlar eşitirirsin ne bizader sökötleşýär döwran sen bilen dowam edeller. Döwran ileşlemediň arasynda özüň ýaşlygyna garamazdan bir halkymyzyň töýgüsini gadandan da özüň gowy aýdymlaryň bilen gowy bir saatlaryň bilen Mehriban arkadaşımızın sayesinde şu bir de Türkmen Milli Konservatoriyasında talip olmak bagty mesir etdi. Şu zatlara uluy giň ýollar açyp beren Mehriban arkadaşımızın tagalaty bilen Türkmen Milli Konservatoriyasında halipa muallimlerden, profesör muallimlerden, sapawalyas şolardan hünärlerinden başardığımız şey öwrenýäs. Ne hormatly arkadaşymyz şu biziň halipa muallimlerimize hormatly atlar dakka şeýle giň mümkinçilikler döredýär. Ene bir de şu ýerde diňe täze aýdymlar gowy eserler bilen işläp zähmet çekmek galy. Doğru diýen. Döwran Türkmen Milli Konservatoriýasynda okap berdiň bolýanky düşünmedik zatlaryň ýankaýsyňa bir näçe halipalar bardy. Eger aýdym aýtsa golaňda da saz döretjek golaňda da ýa başga biriniň sazyny bir sazyndalyk edip kömekleşýän bolsaň bir düşünmeýän ýeriňi dol derejede düşünür ýaly soramaga bir näçe halipalar bar. Her aýdymy aýtsak golaňda şoňa bir höwes etdiň ilk bilen bir halipalar bilen maslahatlaşylýar. Halipa şu aýdymy aýtsak bolýan nähili bir alnýan aýlawlary şu inçe sırlaryny şolar bilen ilk maslahatlaşylyp galy berse şu bir näçe wagtyň dowamyny dinläp öwrenip ondan soň ýerine ýetirýär. Doğru. Doğru näder hek sen aýtmaňda ileşlemede bir aýdym ýetirerler. Haýta aýdym aýtyp bererdin. Şu men häzir ýerine ýetip berjek aýdym, şol öz döreden aýdym, bada meni. Bu aýdymy elbetde köp bagyşlar ýerine ýetirýär. Ýa-da ýa asly şu özüm üçin niýetläp döreden aýdym şu
sayılanay cemalın şulası Nur sayılanay cemalın şulası Hıyalımın arzu bolup solmazı Zilfi toğlum yar Bağtım bolup doğulun yar Özüm gelip kollu meni Zilfi toğlum yar Bağtım bolup doğulun yar Özüm gelip kollu meni Çıktım düğün yolu yar Sallini çıkkalı yar Aşktan kaydan kada meni Döwran köp sağ ol. Aýdyp beren aýdymyň üçin şu aýdym doğrudan ömür şeýle bir şowul çykan aýdymlaryň biri de elbetde şu aýdymyň aýdyjy, onuň sazy, goşgusy ýerine düşenni bir has owadan ömrüm uzak bolýar. Indi şu aýdym döreýi şu dogrusynda gurrun berseň de goşgusy kiminki? Didar Öwes diýip şahyr oğlan bilen maslahatlaşdyk. Olay gen adat bolmadyk. Böyle koşkulara meňzemeýän koşku ýazdym diýdi. Sebebi şu koşkuň bir bendiniň 2 seteri 8 wagnuny diýär. Soňky 2 seter bir bendiň soňky 2 seteri 7 wagn bolup gidýär. Biz maslahatlaşdyk da şunu bular hili adat bolmadyk bir aýyny muny halk aýdymyň ähengine, türkmen halk aýdymyndan ähengine etsek bir gowulajak, ýüregi ýakyn bolajak, halkyň sevgisini kazanlar diýip şonu ýet bilen şeýle başyny düýün tutdyk şu aýdymyň. Bir aýyň dowamynda şeýle däkmet çekip ondan gowulanlar gaýy edýärler, bagşylar, halatlar da aýdym. Mene maýdan, ýa-ni öz alyp berne ýetiren taýdyma çenni şolar gaýy etse berdim. Indi Döwran, şu aýda söketleşiňi şu ýene sen aýtmaňda ýeni illeşlemde bir aýdym ýetireli gaýta aýdym aýdyp bererdiň. Malipa bagşymy Bally Hajiýewiň şol aýdan ähenginde aşyk men ýene aýdym berne ýetirip bereň. Bolýa başyna.
Köp sağ ol Döwran. Aýdyp beren aýdym üçine aşyk men ilki şu Bagtyar Dutaryň ýanynda Döwran dogry dämi? Sakagan döreden aydymy sözlerim Kerim agaňky. Insidemin şunu şu wagt klawiş tadyrlaryny bir gow ýerine ýetirip berdiňiz-de. Indi şu öň sizden öňe bir näçe halipalar ýa-ni Balla Haji halipa, onuň başga da bir näçe halipalar üçlük tadyrlarynda kakajan aýdýalar dogry dämi? Köp sağ ol, şunu ýalaýdymdan näme sany köp bolun. Nikahajan söhbetleşigimizi seň bilen dowam edeller. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni Mehriban arkadamyzyň saýasyny toýlara bayramlar ulaşýar. Menem näme şol bayramlaryň saýady bolup halipalaryň uly ýyl aýdymlaryny başardygymdan toýdur bayramlarda ýerine ýetirýän. Menem şu gelip agşym bugun aýdym aýdalýan gepleşige lälem diýen aýdymy getirdim. Eger mümkin bolsa başardymsa ýerine ýetirip bereýin. Bolýa başyna. Kalbim sekirdin arasa siyah saçdan geçse bitse sen bir lukman min bir hassa derdim dolunmamy lele sen bir lukman min bir hassa derdim dolunmamy lele şapakdamy ýanaklarym gülsün erer doňoklarym ýetir eden derek boyun nundan saýlanmany lele ýetir eden derek boyun nundan saýlanmany lele Kerwanadek bursun kerwan diğer aşkın belle barar kalbi yarıp çıksa ova dünya yanlanmany lele kalbi yarıp çıksa ova dünya yanlanmany lele kadar aydılmadım bir kalbama aydım bunu beden kıydı ve aydek doğu nurun yayramami lele beden kıydı aydek doğu nurun yayramami lele dünya yanlanmami lele nundan saýlanmamy lelem Köp sağ ol Kakajan. Aýtlaryň aýdym üçin taranda olanlar size de hemen köp sağ ol şu wagtda o ýerine ýetirip berdiň. Dogrudan şu öňkü halipalardan bize miras galan aýdymlar näçe diňleseň bir diňläsiň gelýär-de. Bagtyar ne söhbetleşigim ýene seň bilen dowam edeli şu halipa şähertlik hakynda. Halipa şähertlik diýende bir halipanyň ýolundan öwet edip süýüp bir halipanyň ýolundan gidilýär-de. Awa. Halipa görmedik näme halipa bolmaz diýip bir aýtgan bar. Awa. Halipan görýän biz Sadr Sarky ondan o waň içinde bir näçe halipalar görseň Türkmenistan halk artisti ödenýän Nobatwyň ýerinde bir näçe ýyl tälim almak bilen hemde türlü çärelere gatnaşmak bagty nesip etdiğimi ödenýän Nobatwyň bir hökman halipadan aýdym zady öwrenmekde da halipanyň toýda giýirim çykymy ýanky aýdym zady ýerine ýetirip aýdym owaýdanyň bilen ol ýanky
halkın içinde aydımın iyiligi derligi deyip 4-5 saatten utarda halk aydım ayıp berende yankı aydımın başlangıç bilen iyiligi derligi var da. Awa. O zaman da utaram soň arasında 3-4 aýdan soň kırış çekilip şöýüp 4-5 soňky şirwan perdeler. şirwan baş perdeden başlap şu gaýry şirwan diýil ýa-da eýledi diýen aýdym kör ojaldan alan aýdymlar bar. Kör ojal halipamyzdan. Şol aýdymlar eşeldi şol aýdymyň iyiligi derligi bar da ýanky garyym diýdi pele ömrüm dil berdi şoň iyiligi derligini öwrenmek onam halipa bilen ýanky toýda bolup şol zatlar halipaň gapdanly gezmeň özü şol zatlara has uly tergi berýärdi halipa görmekligiň esas maksady. Halipalardan tälim alym diýdiň, bir hemmemiziň halipamyz ödünýät halipadan bir tälim alym diýdiň. Onu başga dini Türkmen Milli Konservatoriýasynda bu taýda Konservatoriýany 2000-nji ýylda Türkmen Milli Konservatoriýany ýermek bagty nesip etdi. Nesip o ýerde ýanky ödünýät halipaň Agtyk Rüstem Ödünýazow Gaýa Sarif o ýerde kän ahal ýoluna her ýoldan bir halipalar kän. Oran nefes Döwlet Nazarov Nuriyady, Bayram Ýolaman, Nuri Akmurat Şarif sanasan ägert halipalar o ýerde gördük. Onuň dutar ansambly, bagşylan ansambly bar da. Ben şo ýerde esasy östirýän, seni şo ýerde her 5 vilayetden gelen bagşylar bolýar. Awa. 5 vilayetden özüňiz ýaly okuwçy, talipler bolýar. Şol birek uluk kiçiler özüňe dinläp birine sap almak üçin şol adam uly beýlek ýollara da söýgi ýanky düşünmek üçin uly tergi berýärdi. Boyadılar köynegimi galminin boyadılar köynegimi galminin adı bir Arap dil zümdüğün ayrılıkta yandı tenin zalminin adı bir Arap dil zümdüğün ağlay ağlay cephalarım derdinin korka teklanırım buldum ayrıldım atadan Kenan yurdunun adı bir Arap dil sevdim şaklavanlı gül bedenim soyuldu şaklavanlı gül bedenim soyuldu dağı hidran filan üzülü oyuldu ağlamaktan Yakup gözü kör oldu adı bir Arap dil sevdim geldi bir gün kardeşlerim yürüşüp korkusundan dağlar taşlar inleşip köberim ardı durdu delmur şu adı bir Arap dil sevdim Baltumuli aydan alem bakınli Baltumuli aydan alem bakınli Deli seni mütüre allı çekinli Ağaların ayağına yakınli Adı bir Arap dil sevdim adı bir Arap dil sevdim
Kakacan, sökötleşdik. Meni teňle dowam ederler. Halipa şähertlik hakkında bu gurunge de otirson ýa-ni aýdyp beren aýdymyňdan eýem ýyleslemeden milýanlary eýem bilen bilýär şu üçlük fader olunan näme ilkler aýdym aýduran halipalar şu özgel tekaf halipamyz onuň başga onu Nuriyat Tokayew bir näçe halipalara gaýda etdi. Mine aýdýan ýoluň şolary meňdeş, şolardan ögrenen de Ýadymyz ýa-da şo ýaş wagtymyz toýlarda bayramda halipalar aýdym aýdardy. Şolary diňläp şeýdip başda mektep ýyllaryna şuňarak öwrendik. Soň onuň mektep ýyllaryna näme mollum bolýa aýdym taýdan mollum ýa şu halipalar Juma Meredov bardy ýa eýlerek ustaýdy beýlerek diýip onuň soň näme wagtyň geçme bilen kämillik ýaşyna ýetýän onuň halipalar bilen duşýan bir toýlarda tomaşalarda bir meser edip ýöne men şona ilkinji duşan wagtym halipalar bilen bir ilki bir tolgunyp şu taýtynda näme derkä, şu taýtynda näme derkä, şu aýtmana çekinýärdim-de, şu aýdymy halipalar sag bolsun ýanna bir şolar gaýtyn pespäli pes fogunly bolup bir näme şeýlerek aýtdyna şuňarrak diňläp görüp tuğuleme diýip şey edip neme diýerler-de. Ha bolmuş halipa şägertlik ýol bardy söz açdym. Halipa bolmasa haýsy hünärde bolaýsyn. Halipaň bolmasa hiç hasan sunat ösmeýär. Gaty dogry. Gaty dogry aýdýan. Näme Kakajan teň aýtmaňda ileslemede ýene bir aýdym ýetirel gaýta aýdym aýdyp bererdin. Men halipalymyň uly ýyl goýup giden aýdymy söýülýüm diýen aýdymy başardymça ýerine ýetirip bereýin. Bolýa başypna. Çarbağımın kanar almam arasın Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Soğan yüreğimin tıllan uğrasın Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Soğan yüreğimin tıllan uğrasın Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Kalbim sana umit bilen intizar Senin kara gözlerinde zadı var Gözler bilen sözleşmeyi sever yar Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Gözler bilen sözleşmeyi sever yar Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Gündüzler kuşunda gece düşümde Adam bilen coşa gelyen kuşumda O da kalın beni cuan yaşında Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü O da kalın beni cuan yaşında Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Aşık oğlum aşkın sözün sözlese Sendey gözel gıydın bir gün gözlese Yüreklerden korap dayın iyilasa Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Yüreklerden korap dayın iyilasa Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Daşlaşmasın, hoşlaşmasın süygülü Süygülü, süygülü Döwran ýene sökötleşigimi teňden dowam ederler. Döwrany şu wagt iýleşlemede bilýär, umuman bizim görüp otyr, şu esasy şu klawiş taýdan roluna çalýanda, başga da bir näçe taýdan rollar bar-da. Sen başga taýdan rollarda çalýanmy? Men asly çağırykdan saýlap alan uğrum dutar. Dutarda aýdym aýdyp berýär. İlk dutarda halipan kim bolýar? İlkinji halipan. O mektebiniň 5-nji sınıfyna goýakam. O daşymyz Marwalatynyň Murwat Tranyň Murwat Daýhan birleşiginiň Göktepeň aşlygynda şol
Haýyş edip bir babaň bilen tanıştyray, şo babaň ýanynda meni äkide edip arzu edýärdim. Ahir bir nesibe bolup şey baryp şoň ýanyna ýuwaş-ýuwaşdan gatnap şey saat dutar salmany öwrendim. Soň ay geçe, ýyl geçe, ýene her zat çalasyň gelýär. Estrada aýdymlary ýerine ýetirip halipalarymyzdan toýda waralarda çalyp oturýarlar. Şolaň ellerine seredip ýene oňa da mährin edýär-de, şeýle süýjü çalýarlar. Şoňa da ýene de höwes edip Ýolaman Humaýy Ýörüte Tasyp Mektebinde bagyş bölüm okuýup şo ýerde bagyşçylykdan sapa galyp ýörkam, ondan daşyndan estrada sunuwatyny da özüm şey nädip höwes edip geçip giden duýmany galypdym. Ana durdy Amanow diýip bir halipa sadanna bagyşymyz bardy merhum. Ana şoň ýanyna köp barýardym da. Köp baryp diňleýärdim. Yine de bir näçe halipalarymyz bar, halipamyz bar, bäşim girdi fa men daim o mektebine aýdym saz moğlum ol işler. Ilki şol aýdym sazda meni urukturup, höwesimi artyryp biter beren, galy bersedene doganlar berdi bolar halipalar, olaryň men daýdalam. Kudret bilen bina olan ajdarha Ay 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 Kudret bilen bina olan ajdarha Ben deyleme peridadım yolunu İkimiz yaradıptır bu pelep Ben deyleme peridadım
Görünaydar yar cemalın vermeli, görünaydar yar cemalın vermeli. Ben değileme, büyük bulmak peri. Vay ay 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 Aramalma sevgi buli solmasın oylan göder edovamın mayası yüreğimdeki sevgi oda sinmesin oylan göder edovamın mayası yüreğimdeki sevgi oda sinmesin oylan göder edovamın mayası aramaldın kudur vadamaldın ki kimsiz yağdı dünyam oluyor karınkı dünyadaki bar baylığım seninki oylan göder edovamın mayası dünyadaki bar baylığım seninki oylan göder edovamın mayası Görepsin zahanna menin bağıtıma Kimsin kazan vursun tezi bağıtıma Netçe koyalsın gülüyen hatıma Oylan göder edovamın mayası Let's go away, I'll come to ya. Fatama, oylan göder edovamın mayası. Yaşlığımı uçurur gider yettirmedi bir uçansın sevgi başı tutturma aşık olan hiç ödeni tattırma oylan göder edovamın mayası
Oylan gödel edobamın mayesi Oylan gödel edobamın mayesi Oylan gödel edobamın mayesi Ak yere tana bileylenler havar sorayım Ay canım sorayım ey mağı tavanım yine geldim ol geldim Süygünü adına kurban olayım ey Süygünü cenanım yine ho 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 geldim Amin sana vereyim bu canım para Yani bu canım para ya Yine sen geldin mi benim intizara ve cenan Koynum içimin der misli bakarım Bağlarda bozsanım yine Ho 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 geldim Ay aşıklar şibeti bugün mağrazi Ey yar ey mağrazi Feyişmek fecidir ayrılığa zon vakacı Ölümün röjeni başımın tecon Bağda gülistanım yine Ho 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 geldim Ver oğlu ver yar yolunda başlayın Ver oğlu yar yolunda başlayın Hayta aşık geçti didardım boyu gel boyu Senin için ağlar senin zülplerin yayı ey Zülpidir evşanın yine Yay Bağlarda olsanım yine yâre Kendin mi? Kendin ol Zülfüdürüm şanım yine yay Bağlarda olsanım yine yay Geldim mi geldim mi ho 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 sevgilim Bahtiyarny millilik hakynda biraz gurrun etsek de bizim bir beýleki milletlerin men demeýän üýt köşük bir gowy milliligimiz bar da. Milli şaýteplerimiz alsaňam, milli sazlanmaly, millini tutarmaly, gyjagmaly. Şu başga ne akordeon saz rolunda çalsaňam, dögrewap, klaş saz rolunda çalsaňam milli ähinglerimizi çalýan miras galan ýan kaýdymdan hemeden klaş saz roluna aýdyp oturýarsyň ol.
şol edil dutardaýdy oturlan ýaly. Doğru değil mi? Hormatly arkadaşymyzyň tagallasy bilen bir näçe döwletleri görmek, ýa-ni konsert, näçe çykyşlar bilen döwlet çäreleri bilen gitmek nesip etdi. Özbekistan Respublikasy Gündoğar'ın owazlar diýip bir her 4 ýylda bir ulu çäre geçirilýär 70 döwletiň 70 töwerek döwletiň gatnaşmagynda. Şonda bizem bir şu festival gatnaşmak bagty nesip etdi. Onda baýraklaryny da nasip bolup gelipdik. Şonda bir milli öz eginmaşyň bilen 3 tutar bolup gidipdik. Bir üýtgeçik owadollugy öwüşgüni bar da Türkmenliği daşyndan kim görse Seredenden eýen bilýär. belli de Türkmenliği bu ýüzdendir ýa. Doğru aýdýan. Batyar onda näme sen aýtmaňdy ileşlemde ýene bir aýdym ýetireli gaýda aýtmaýyp bererdin. Şu ýerde ýar-gara gözleriň nätiler menden diýip gelemeniň heňine aýtdyk, şonu başarymy aýdyp bereýin nädir? Bolýar. Pencereden oğrun oğrun bakan yar. Pencereden mayıl mayıl bakan yar. Yar kara gözlerin netiner menden. Şirin zalımız gözüme yakan yar. Yar kara gözlerin netiner menden. O yar menden. Ey golgara gözleri bende bolayın. Men senden ayrılıp nire barayın. Men mırtallaýdyk sende bolayın bolayın. Yar gara gözlerin netiner menden o menden. Gözlerimden atıranlar canım ey, canım ey. Kirpiğim neşterdir döker kanım ey. Sen istesen men bereyim canımı. Yar kara gözlerin netiner menden o menden. Alım kırım kömlünden gitmez gümani. Lum kırım kömlünden gitmez gümani. Bilbilim destinle gülüm armani. Hayat şahimanım ve panı yari. Yar kara gözlerim netiner menden o menden. Şol gara gözlerin netiner yar menden Hayat halimanım ve pani yaram. Yar gara gözlerim netiner menden o yar menden. Köp sağ ol. Şunu ýaly aýdymlaň näme sany köp bolmagyň hemmeňiň bir şunu ýaly döredijliginde täze aýdymlaň köp bolmagyny arzu edýän. Mundan beýle işiňizde uly üstünlük aýdym aýdaňyzda sesiňiz batly, saat çalaňyzda eliňizi ýitip boldun. Maşgalaňyzda da awadançylyk arzu edýän. Sağ olun. Sağ olun. Bizim sunutumuzun hakkı olanları, mehriman arkadaşımızın can sağ olsun, ömrü uzak olsun. Tutyan iyili utbekvetli işleri hemişe ravac alsın. Halipa şähertlik ýoluny giň ýol açan hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, görjegi bolsun.
Mehriban hem gahrman arkada amadan zansa başlık bolsun. İyi lut bakbil tutyan tutumlu işler elmede ama arawaz aldım. Ey seyna sürüşenler görkü cevherden Levi lağıl sadap dişler dürden Geldürden vaktırden Can alıcı cellat gözü hancardan Çaylan peridat, peridat, peridat Aşığa ot salar kereşmenedi Dertli kulu derman bilbil ovazi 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 Ke açar sen gamdan cennetin yazı Ke yılgırım bağırım dilen peridat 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 Ahey, bir görünüp köydir nurdan alkıymy, aşka ataş salar yüzünün yalkıymy, yalkıymy, yalkıymy. Ey yanar bal şerbet düdüm salkıymy, Derde doğa deri bolan peridat, peridat, peridat Ey ismin üç harf, üç lam, bir elif, dört kaf Kan enar sıfatlı husnun mahitap, mahitap, mahitap Aşıdır bulmuş hında kevap Cellat gözlü canım alan peridat, peridat, peridat
Halayığın tebipleri gelinleri Halayığın tebipleri gelinleri Ödür yaraşı paya verin canlarım Vurun alın kuray atı görünler Verir yaraşı paya verin canlarım Kilitlerin hazine darmanına Lekneylene bu dünyanın malını Kalkanlar hazine Huday alına Verir yaraşı paya verin canlarım Yar yolunda canım Kurban eyledim Yırtı yakalarını yok Feryat eyledim Hakkın kulun var emmem Ağat eyledim Verir yaraşı paya verin canlarım Kuyruk değil benim bağıtım karadır Emranım hanım ana bağrım pardır Endi benim canım çıkır baradır Verir yaraşı paya verin canlarım Aslerin Verir yaraşı paya verin canlarım Emradaşı paya verin canlarım Gel bakşyym, biz bugün aydym aydaly. Bağ takında aydymlar derur bugünler. Zeminiň üstünü gülküler bilen bezesin hemişe alelwan güller. Mehmanleşler size yeni bir yola älim oluplan arzu edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň rowaj almagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gezek sany geçirip gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda diýdarlaşalyň.